السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ ودعاء خير لنذ لطف كرم بلن قبول دبتا هم أنذا إيلو نتشرينغ دوس يارنغ قوم خيشنغ إناتانغ أغل غيزنغ دنيا آخر سعادت gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağzı birlik, asayiş arameşte, nığmet bolçulukta, iman avrayda saklasın inşallah. Geçen heftelerde pek Allah'ın koklamığı bilen gözümüzün nuri, başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesi 7 kat asmanın üstlerine cennet dağışı görüp ondan yukarı Sidretül Munteha varıp ondan yukarı baranlarının gurrunu hizmetine de yetirdik. Ve şonna ettehiyyatü gurrunu Âmener Resul ayeti Beyik Allah Teala bilen Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arasındaki gurrunlardan hizmetine de yetiriptik. İnni inşallah gurrun iyidin alıp gitmekek bir qis hızık almalı dersimizi aydip oham inşallah gurrun iyidini ders aydamızdan sonra qıssan iyidini alıp gidersin inşallah. Ey mümin Müslüman doğullar, ey imanla yaşayan dostlar, görün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kan horluk çekip, kan qiyinçılık çekdi, Huday Teala Resulullah'a bir cayda verdi, bir halat verdi. Nem verdi cayda? Ovadan öy verdi mi? O yer verdi mi? İkrançılık verdi mi? Kıl kumuş verdi mi? İnni Allah Teala Resulullah'a bir bihtirin zat verecektin. Yok, bu zatlardan bir erzişli zat verdi. Yankı zatlı biderek değil ha. Yönü bulardan bir erzişli zat kan. Bitir bir muhim zat verdi. O da ne hemen? Allah Teala yakillik. Allah Teala yakillik. Tekarrubu ilallahi azze ve celle. Sen kan horluk çektin. Gel sana bihtirin cayda bir apartman vereyim diyeyim. Allah Teala onu demedi. Apartman 7 kat asmanın üstüne çıkardı. Hey 8 metre 15 metrenin gurrunu değil. Belli oliyen bihtirin zat, in erzişli zat, in bahalı zat Huday Teala yakillik bolmalı. Ey cavan dost, yaxşıca yüreğimize yazıp koyayım. Bihtirin zat Hudaya yakillik. Bihtirin zat Allah'ın ışkı.
Behterin zat Hudaý Taala'nın mehabbetidir. Görün Resulullah'a Hudaý Taala zayda tip berdi. Hala da tip berdi. Nämäni? Bendem horluk çıktın gel dergaha dedi. Bütün insanların üstüne çıkardı. Biz her kim Hudaý Taala ýakynladygyça içinin rahatlığı, aramışı, derunisi köfelip izzeti köfeljekdir. Ola adam Hudaýa ýakyn bollugyça izzeti artanna onu menfeniye başlyk onu yamallap asılıp onu yamallanymyz bilen onun izzeti kemelmiye. Näme dip? Hudaý Taala onu izzetini artdyrypdy. Hudaý näme dip izzetini artdyrýar? Şol Hudaýa ýakynlygy känilip barýar. Onu ulum millet bolup asylşanyň menen ona hiç zarar bermeýär. Ulum millet onu yamallany bilen, ulum millet ona asylany bilen zarar bermeýär. Onu zelil har edip bilmeýär. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inşallah işte gurrun gelecek. Miraçtan gelenini bay asılyalı. Zelil bir adamdır. Hudaýyň ýanynda zelil bolsa, hor bolsa. Aziz, hormatly bir adamdır. Hudaýyň ýanynda aziz bolsa. Emma insan Hudaý Taala'dan daşallygyça, günäge bulaşdygyça zelil bolýandyr. Onu men sen ewip men sen onu ulultjak bolanymyz bilen hiç ululup bilmez. Hudaýyň ýanyňdaky aziz çyn azizdir. Hudaýyň ýanyňdaky zelil çyn zelildir. Gaty ders almaly adamyzçy. Görüň Resulullah'a behterin halat, behterin jaýda Hudaý Taala nämäni berdi? Hemme kişiden ýokary derejä çykardy. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey imanly dostlar, güne akşam Hudaý Taala bilen kepleşip münajat edende näme diýen? Allahumme hdini fimen hedeyt. Ahirragını aýtýar. Ve tawallani fimen tawallayt. Fe innehu la ya'izzu men adayt ve la yezillu men walayt. Tebarakte Rabbena ve Tealayt. Resulullah'dan güne akşam Hudaý Taala münajat etip aýtýanmışdyk. Sen men neşin aýdaýlyň, näme diýänmişdik? Hudaýa bir adamı dost tutunsan meni de dostun edeweri. Çon Hudaýa her kim sen dostun bolsa ol adam hiç hor bolmaz, zelil bolmaz. Ve la ya'izzu men adayta. Hudaýa her kim sen düşmanyň bolsa ol adam hiç aziz bolmaz. Ol adam hor bolup, zelil bolup dünýeden geçer ol adam diýip Resulullah'dan güne akşam Hudaý Taala bilen münajat edenini aýtýanmışdyk. Hudaýyň ýanyndan izzet tapjak bolaylyň, Hudaýa ýakynlyk tapjak bolaylyň, dünýä ahir gönülmek inha bilen deslapky almaly dersimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mi'rajyndan. İkilenjisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derejesini kulağımız bilen eşitdik, gözümüz bilen görünýärli bolup barıp asmandan asmana, asmandan asmana Peygamberlerin ruhu bilen kepleşip derecesi ýokaryk bardy. Imanly dogallar, biz şoň ummatynda biz alanymyzda eşhedü enne Muhammed Resulullah diýipdiz. Şoň sinine ýabyşsak, Peýgamberiň sünnetine gaýym durmak bilen şu Resulullah'ın ýygyna bolýasa, näme gaýgymyz bolmaly bilen şu Resulullah'ın arkasynda ýabyşyp otursak. Dünya ahir on gaýgysy bolmaly, wagtyky ewünden ýürüp barýan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolandan soňra biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinin ýygyna da gaýymjak ýapşaýlyň, ol derejä ýyrek gidenni ýygyna düşer ýany. Hilafe peýamber kesi reh guzid ki hergiz be menzil nahahat resid. Emma qissan ýygyna alyp gideýliň. Ettehiyyatı urrundan sonra, Amener Resul urrundan sonra Hudaý Taala Resulullah'a aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Ey Muhammed diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lebbeyk ya Rabbi." Hudaýa baş üstüne näme buyursaň diýipdir. "Hel gammaka an ja'altuka ahiran nabiyyin?" Ýülmüňden kan peýgamber ýerdim. Şoň sen iň ahyrkysy etdim. Seni tamam peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gam gussaga goýan däldir ha?
Hormat näme? Hudaý Taala Rasulullah göwüllük berip, onu edip aýtýan gurrunlary görüňde. Aýa seni peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gamy gussak goýan däldir ha? Qultu la ya Rabbi. Hudaýa ýok, gamy gussak goýanak. Aham izinden aýdypdyr. Fehel gamme ummeteke en cealtuhum ahiral umem? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aya sen ummatın gamy gussa düşen näldir ha? Hudaý Taala näme dip bizi ahir zaman peýgamberiň ummaty edipdir. Ol iýri geçen ummatlardan etmändir dip ummatyň pikirini harap eden näldir ha şu görüň? Qultu la ya Rabbi, ýok Hudaýa. Harap edenak diýdim. Onna Hudaý Taala aýtdy, kulak as gowjetdi. Ablig ummeteke minni as-salama ve akhbirhum anni ja'altuhum akhiral umam li ufdihal umama indahum ve la ufdihahum indal umam kaza fi'd durril mansur. Onna ey Muhammed dipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ummatyňa men tarapdan salam aýt dipdir. Beýik Allah Taala aýdypdyr. Ve ummatyňa da eşitdir. Men şu ummatyňy ahirin ummat ettim te önkü ummatlardan ders alarlayaly. Nuh peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Salih peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Hud peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Musa peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Isa peýgamberiň kawmy falan çolardan ders alaryaly. Wala ufdihahum indal umam. Muhammed peýgamberiň ummaty falan tüýsli bolupdyr diýip de bulardan soňra şonu agzap biýabry bolmazlar ýalypdyr. Eger Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biz ummaty biz önçek goýan bolsa, bizden soňran bir ummat gelse agdajak da 5 hijrik hormatly peýgamberiň ýygyna düşýänleri gadyryny bilmediler, nämetmediler falan tüýsli bollar dip inniki ummat gurrun etmesin. Bulardan soňra ummat goýmadym, şoň hatyryna ahir zaman ummaty etdim diýipdir. Nedanem kodamin sokan guyemet ki vala terisi ançe men guyemet. Resulullah vardı näme keplemeli bir näme aýsak ondan ýokary bolýar. Ey imanly doganlar, şu hormat Hudaý Taala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beripdir, on arkadan bize de beripdir. Gurrun açyk eşitdik. Şu ýagdaýy bilen ýene özüni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýaşaýşyndan, sünnetlerinden, zindigi namasından agzalayan meclislerden, şu oturşuňyzy ýaly. Ya Peygamberimizin getiren dinini agzalayan gurrunlerden özüni bir neçe gurrunle bilen güýmep alyp galýan adam ne kadar ol konnygymatdan gallygy bolar be. Nesip etme gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediýänmişdik. Ay canymyz, malymyz, ogul gyýyzymyz, en atamyz fedasy bolsun Resulullah janyň. On owadan gysga duatyny görsene. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Resulullah canın doğatışı. Hudaya hudavanda. Men senden dileyen şu kova adamlara nesip eden radın bana nesip et diyenmiştik. Dilesek Huda yo bermerin men bercekka diyer mi? Bu ovadan doğanı var. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Hudaya ak yollaki adamlara berin nığmatını bana da nesip et diyenmiş. Bir hormat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hormatını, bir ahir zaman ummatın hormatını, yine özünü bir bahanele bilen, bir sebeple bilen, hanın mının edik burrun güýmäpdi, bir meclislerden kalmak, elbette olu kan bereketten kalmaktır. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özüne dille verip, ya ol Resulullah canın ak yolunu dille verip, yani olanını beyrekte, Resulullah bir hormatçılık edip, ona ihanet olar nauzubillah ol näme bolar ol Hudaý bilmeli. Hulasa Hudaý Taala ohammany şol Meraçda 7 gat asmanyň üstüne aýdypdyr. Men seni ahir zaman ummaty etdim, ta inke senden soňra bir ummat gelip sen ummatyňy biýabraylyk bilen agzamar ýalypdyr. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: وَفَرَضَ عَلَيَّ 50 صَلَاةً فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ. Oham şo iýje Hudaý Taala maňa we ummatyma 50 wagt namaz gije unnit okuyorsun diýip farz etdi diýipdir. 5 wagtda 50 namaz.
Onna boyun aldım, oham qaytdım dipdir. Fenezeltu ala İbrahim ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam felem yaqul li şey'en. Yolla 7-nji asmanyny İbrahim Halilullah wada. Oň deňesinden geçdim, ola zat diýmedi dipdir. Oham 6-njy boýuna geldim. Ini etek gelýär habi kulli yere gaşyn gelýär Cibril ferişte bilen. 6-njy boýunda Musa peýgambere bardım. Faqala ma farada rabbuka ala ummatika. Ey Muhammed dur dipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý Taala ummatyna näme farz etdi diýip Musa peýgamber aýtdy. Oham men aýtdym 50 namaz buyurdu diýip. Oham Musa peýgamber aýtdypdyr. Irji ila rabbika fas'alhu at-takhfif. Öwrliýdiňe diýipdir. Bar ulukon dergaha gaşyn bar, Hudaý Taala'dan dile ummatyna yeňiltsin diýipdir. Şon men mundan yeňirrek azaňrak zady Beni İsrail öz kavmime aydamda etmedile diýipdir. Sen ummatyňda etmez diýipdir. Şuna hal fursat diýipdir. Beýik derejede gelippäň, beýiklerge gelippäň bar ummatyňa dile diýipdir. Ummatyňa yeňilligi dile Hudaý Taala'dan diýipdir. Bolýa diýdim Cibril ferişte bilen gaýta gitdim. Farajatu ila Rabbi faqultu ya Rabbi khaffif an ummati. Oham ýene öwrülip bardım aýtdym ey Hudaýa men ummatyma yeňil buyuran farzyňy kim diýip aýtdym. Hudaý Taala da 5 namazy aýyrdy, bolýa 45 namaz diýipdir. Öwrülip geldim ýene-de İbrahim Halilullah zat diýmedi, 6-njy goýuňda Musa peýgamber bar. Oňa geldim. Näetdiň ey Muhammed diýdi. Men aýtdym 5-sini kimdi diýip. Ýok öwrül, ummatyň başarmaz. Hudaý Taala'dan dile diýdi. Bolýa ýene gitdim aýtdym. Ya Rabbi khaffif an ummati. Hudaýa men ummatymdan yeňilt diýip diledim. Bolýa 40 ýene 5-sini aýyrdım. Yine geldim, yine Musa peýgamber aýtdy, yok, dile yeňilsin, ummatyň başarmaz. Beni İsrail başarmadı. Sen ummatyň bedeni zeif, öýleri ejiz, başarmazla diýip aýtdy. Yine öwrülim 35, yine öwrülim, yine Musa peýgamber iýberdi 30. Yine öwrül, yine git 25, yine öwrül, yine gel 20, yine öwrül, yine git 20, 15, 10, 5, ahir 5 namaza gelipdir. Aham Hudaý Taala aýdypdyr. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnnehunne 5 salawat li kulli yawmin ve leyla. 5 namaz boluşmaly gije ünnidiň içinde. Fa ataytu ala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam. Aham 5 namaz bilen yine Musa peýgambere geldim. Aham aýtdy. Bime umirte näetdiň diýdi. Onda 5 namaz diýdim. Onda Musa peýgamber aýtdy. Öwrül Hudaý Taala'dan dile yeňiltsin diýipdir. فقلت لقد رجعت إلى ربي حتى استحييت. Ey Musa utandym inni kane öwrülim diýipdir. Hudaý Taala beter yeňilipdir diýipdir. 50 ýerde 5 ýerde inni var ma utanýan diýipdir. Walakinni arda we uslim men razi diýipdir. Men teslim diýipdir. Bollum menki diýipdir. Am Hudaý Taala fanuditu ay ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inni qad amdaytu faraditu ve khaffaftu an ibadi. Men hükmümi yürüttüm kestim diýipdir. 5 wagt namaz etdim diýipdir. 5 wagtyny Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmaly bolarlar diýipdir. Ýykylmak muhim bolansaň her rekatda 2 däne secdämiz bardyr. Görüň namazda bir dik durýar, bir rükû etýär. Emme secde 2dir. Allah Taalaň azamatynyň beraberine beter ýykylmak bolansaň 2 edek. 2 edek näme? Müň diýse göz üstüne, baş üstüne, kıyamata sedi baş üstüne. Näçe diýse beýik Allahyň azamatynyň beraberine ýykylmalylar. Ohun Hudaý Taala aýdypdyr. Ve ja'altul hasanata bi ashri amsalha. Men sowabı 10 beraber etdim diýipdir. 5'e gaýym dursala 10 etsen 50 hesap bolýar diýipdir. Emma ey Rasulullah, günäni bir günä diýdim sen ummatyňa. Bir wagtda bir palan sowap etse 10 beraber. Emma bir günäni men edasam diýip ýadyna düşse, oňa zat ýazdyrmaýan diýipdir günäden. Emma şu günäni edasa da artık maçdel fakat şu günahın ödünü yazdırıyan diýipdir. Hadisin sahih bide. Bolýa aham Musa peýgamber aýdypdyr. Faqala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam fahbit bismillah. Allah yarın bismillah ogranly etek gaşyn diýipdir Musa peýgamber. Şondan Cibril ferişte bilen ýene gaýtypdyr etek. 5 namaz bilen. İnşallah wagt bolsa ahyryna görüň eder namaz barada. Fahbit bismillah. Hudaýyň ady bilen ogra Allah ýaryn diýipdir. Aham etek gaşyn gaýdy beripdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Felemma nazaltu ila as-sama'i ad-dunya nazartu ila asfala minni. Qawla gasam.
7 kat asmanları geçirdim. İn eteki öňe geldim dipdir. Bizim üstümüzdeki ay gün yıldızın üstündeki öň. Fa iza ana birahjin ve duhanin ve aswat. Şele eteki gözledim dipdir, görsem tüssü, tozan, qalmaqal ses var. İn eteki öňde bizim üstümüzdeki öňde. Ohum men aytdım, ma hada ya Cibrail. Ey dogunum Cibril, bir ses, bir tüssü, bir tozan, bula näme dipdir? Ummatın üstünde, insanlığın üstünde tolan tüssü, qalmaqal valvati. Onna olay diptir. Hâzihi şeyatin yahumuna ala a'yuni bani Adam la yetefekkaruna fi melekutis semavat vel ard ve levla zâlike lera'avul acaib ravahul İmam Ahmed ve ibn Majah. Senetli vurun. Hay bula diptir, şeytana meňdeş adamla diptir. O kulağasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüssü, tozan ses gördü. Cibril ferişte bula näme diptir? Bula şeytana meňdeş adamla insanlaň gözüniň öňüne haramzat köküdip, haramzat eşittirip, haramzatı güýmeşdirip, şu daşyndan aýlanyp bäle tainki insanlar yer göňü özläpdi ajaipleri görüp, Hudaý Taala'nın azamatly kudretlerini görüp, imanlaryny arttırarmarda ýaly şu aňry berdady güýmäp gözleriniň öňüne tolan goýan ýaly, gözleriniň öňüne tüsse goýan ýaly, gözlerini saflykdan, galplar daşdan görmeklikden galplaryny kör edip duran şeytanyň işleri da dipdir. Welawla zalika lara'ul ajaib. Eger şu şeytany meňdeş adamlaryň şu barnamalary bolmasa, insanlar göňü gözlerini gözleri bilen ve yürekleri bilen kudret zatlar görjekler dipdir. Inhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen Cibril ferişten arasynda görürüm. Bir qys gyzyk şu barada bir ders aýdaýly. Gaty bir ulaqan ders. Bu görürümde halamın eşitdik, hala eşitmesek hemmemizin başımızda bağda. İnsanın 4 merhelesi var. Biri enesinin gowresi. Hemmemiz enen gowresindedik bir wagt. Enen gowresindeka çağa näme pikretýär? Çağa pikretýär hemmedatçy enen gowresi muqadiýa. Daşary çyksa öler muqadiýa. Şu mahal gowredäki çağa, şu alem jahandan dağ, yer, göň, insanlardan habary barmy? Ýok. Hemmedatçy enen gowresi muqadiýipdi. Özü hoş şu takda. Dünýä gelýär, görýär alem jahan özüňiz gözümiz görüşmedi ýany. Yer, göň, asman, ýyldız, görsek bir çupar zatlar bar. Deslaqy enen gowresi, ikilenjisi ýeresi, ikilenjisi dünýä. Üçüncü bir merhele bar. O da ýeresi barzah. Kıyamet bilen dünýäň arasy. Ol mundan da giýinräk yer. Ruh çykýar, ruh çykanda ajaipleri görjek. Çön her kim şu mahallaçyly merhum bolupdyr, garyndaşymyzdan beýlekiden 7 gat asmanyň üstüne çykýar ruhlar. Soňram ýene barmaly ýerine barýar. Bir asmanlary geçirýär, ajaipleri görýär. Biz şu mahal görmänimiz bilen ruhumyz çykanda görýär. Çön barzah dünýeden geçemizde ta kıyamataçyly bir dünýeden giýinräk. Çenança şu dünýä giýinräkdi enemiziň gowresine nisbetin. Oham kıyamet dip bir gurrunma, ol barzakdan öte giýinräk yer. Ahirin merhele. Bütün insanlığın ahirin merhelesi. Enen gowresi dünýä, oham barzak, barzak diýany kıyamet bilen dünýäň arasy. Ondan beter giýinräk kıyamet günü. Inni şula öwümizde ba ruhumyz çykanda görýär. Ýöne ruh çykandan soňram görüňde, ah, oh, ey bizatly diýenimiziň peýdasy ýok. Näme dip? Wagt geçýär. Fursat tamam bolýar. Imman şu ajaipleri şu mahal görseň, we bu mahal nähili öreýänmen. Bu mahal Qur'an-ı Kerimden görüp bilýän. Bu mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilýän. Hazreti Mevlana Hanefi mezhepde bir alim adam ol näme diýär? Saye-i yazdan bobat bende-i Huda, murde-i in alemo zinde-i Huda, damene u gir zud terbi guman, ta rehi az afet-i ahir zaman. Bir Hudaýyň dostun tap, bir Evliyaullah tap, bir Hudaýa aşyk adam tap, giýjüňni Hudaýyň ışgyny geçiren adam tap, fiinden ýawyş göberme, ahir zamanyň afetinden dinarsyň diýipdir.
Ta inko yank şeytanı mengdeş adamlan tüstesi tozani angrı verdadı va. Şonu gözüň öwünden aýyrsyn, galbyň öwünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn, ajaýyplar görersiň şonda. Ondan bäri görüp bilmersiň. Pikre galyp günüň güýmenme diýipdir. Barmrak ýabyş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýabyş. Ta inki ol gözüňde we galbyň öwündäki tozallar sübürsin, tüsteler sübürsin, aýna ýanjaga atyp goýsun gözüňe we galbyňa. Onu ajaýyp görersiň. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kiş görýär. Kafir musulman haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhy çykmaqa Qur'an-ı Kerim'in ajaýyplaryny görüp, ananyp Hudaýyň aşky bilen jany çykyp gitse, gününin ol adam we wawayla ol adamy ki ruhy çykyp gitmeli, Hudaýyndan gafil bolup, we Hudaýyň kelamyndan gafil bolup, ebedi kösenje we ökünjiň içine girmeli, wawayla ol adamdan. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gözü bilen görenlerdi. Ohun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, gellim meni Mescid-i Haramda düşürdüler diye. Bismillah. Meraç gecesinin gurrunlar tamam olup, gellim meni Mescid-i Haramda düşürdüler. Kâbe'nin yanına. Ummu Hani Peygamberimizin ağasının gıydı, ecekelerinin miydi, diballarının miydi diysen olacak. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın ayallığını. Şona aydıptır deslap. Men öten akşam şu acayipleri gördüm, inni yere geldi Kabe. Mekke-i Mukarreme'ye düştü. Acayipleri gördüm deyiptir. Ohum Ummu Hani aydıptır. Ebu Talib'in gıydı, Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın da ecekesi oluyor. Mını kavmi eşittirama deyiptir. O bana adamsına eşittirama deyiptir. O zol seni yamallap, sana halan keplerini aydıp böyle, bu kefi eşitele, sen bircik yiyeceğin içinde, bar Beytül Mukaddes'e varmalı, bir aylık yol, 7 kat asmanı gördüm diyen, peygamberleri gördüm diyen, beheşti doğdağı gördüm diyen, seni maskara değerli deyiptir. Sen ağam aytmasan kov olacak deyip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bapsiyinden yapışıptır. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyinni çakakana aytacak deyiptir. Hak aydılmalı olur deyiptir. Dersal hak aydılmalı olur deyiptir. Dersal şoja bol, mert bol imanına. Batır bol. İki nefer ay ahun mesela ahun sırap ben değilecek kefinden çürüyüm çekinip hak aytıp bilmeyecek bol o vakit. İki neferden çürüyüm. Sen açandan ben ahun bollun diğer mi kadip fakat şojar kefinden kaçıp öz imanımızdan daşalıyasa kâyerde. Gör Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aytacak hakkı deyiptir. Daşarik barıptır, erti namazdan sonra hava yaktalıptır. Ebu Cehil geliptir. Hel kâne min şeyin, nâme havan perta deyiptir, gurrun mâme deyiptir Ebu Cehil peygamberimde. Kâle naam. Hava deyiptir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gurrun ma deyiptir. Nâme gurrun deyiptir. Öten akşam Beytül Mukaddes'e gittim deyiptir. Bir aylık yol, yeni uğurlup gelmeli bir aylık yol, 2 aylık yol. Bersi. Oham turandan Ebu Cehil aydıptır. Beytül Hadir gurrun iyidin aytmaka. Beytül Mukaddes'e gelin, bardın, yeni gelin, yeni de bizim yanımda doğun mu deyiptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle naam havva deyiptir. Şu gurrun fakat men yanımda aytyan mı ya, o bana adamsın çağırtan da aytacak mı deyiptir. Çağırtan da aytacak deyiptir. O bana adamsın çağırtır, hemmesi çosuk geliptirler. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Cehil aydıptır. Bana aytyan gurrun o bana adamsına da aytta deyiptir. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. İnni usriye bi el-leyle. Öten akşam meni Hudaý tarafliyin, meni ekitdile. İla ayna yerak deyiptirle kafirler. Peygamberimiz aytdır Beytül Mukaddes. İla iliye. Şol Filistin'deki Beytül Mukaddes'e. Peygamberimiz hava deyiptir. Yine de gelin iştak erti bilen mi? Hava. Danatmaka gelin mi hava? Am oturanın miri aydıptır. Men kan Beytül Mukaddes'e gittim deyiptir. Tacirmiştik. Başka da gidelile kanmıştık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de o van adamsı bilipdi. Hadir Beytül Mukaddes'e kervan menen giden adam del.
taý muhim görürüm. O baň adamty bilýär-de. Eşekilje, atylja, diýerje gitmeli kerwan menen. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Mukaddes'i görmediğini men hemme kişi bilýär. Kerwan menen gidip görmediğini. Oňa o baň adam taýdypdyr. Ew testati'u an tasifa al-mescid? Beytül Mukaddes'i yerine getirip aýdyp bilerdiňmi? Stülleri näçe? Eýwany nähilli? Dağdan daş ýakynlygy nähilli? Näçe gapsy bar? Kulply gapsy haýsy biri, açyk gapsy haýsy biri? Ýeke-ýeke aýtdypdyrlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýeke-ýeke aýtdypdyr. Falan näçe gapy bar, falançy sütuny bar, eýwany falan tüýsli, iler çetinni falan bar, gaýra çetinni falan bar, aşak çetinni falan bar, ýokary çetinni falan bar, dağdan daşlygy falan tüýsli, çökökläk ýerde, beýikläk ýerde hemmelerine aýtdypdyr. فقال القوم أما النعت فوالله لقد أصاب رواه النسائي والإمام أحمد وابن مسجد شهيد الأذبتر بلا قال وهم بيراي دبتر هل مررت بابن لنا sen Beytül Mukaddes'e giden bolsaň biziň kerwenimizde ýollatdy şonu gördüňmi dipdirler. Bismillah. Peygamberimiz aýdypdyr: "Naam wallahi laqad wajadtuhum qad adallu ba'iran lahum." Subhanallah. Gördüm dipdir, falan ile dämi dipdir. Bir diýelerini ýitirip şoň ýygyny götürdiler dipdir. Şo sen aýtýan kerweniň bir diýelerini ýitiripdirler, şonu gözläp bädiler dipdir. Gelellerine sorak görägen dipdir. Ohan bir aýdypdyr, "Hel mararta bi ibli bani falan, onu falan kerwenni olardan öňçäk ýa soňra gitdi, onu gördüňmi?" dipdirler. Gördüm dipdir. Bir diýelerde dewilipdi dipdir aýagy. Şo gitişi bilen iň ewlerini de özi bäri gelýärdi dipdir. Iň ewlerini falan tiýsli diýäňisini qara ýagyz adam otydy. Şo diýäňisini de iki däne falan tiýsli çuwal wady dipdir. Olakon kiyse diýäňisine goýulan aňybardat goýulýan. İki däne çuwal wady dipdir. Şo gelişi bilen gelse-de ýene 3-4 günden meselen ýetmeli şo dipdir. Ýöne dipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki däne kerwen aýtdy. Üçüncü kerwen ine Ten'imden gelýär dipdir. Hajja gidelle, umrat ýerle bilýänlerle Mekke mükerremen ýakynjak. Mescid-i Aýşe diýýärle, şoň ýakynjagyny. Ine Ten'imden gelýär dipdir. Aýşe inne ýene dipdir işte gün dogor dogmaz dipdir. Hala şo tadan geçmeli bärik dipdir. Aham bula aňta taňta bolupdyrlar. Bula da dogor çyksa indi beter geň bolmaly bolýardy. Gözleşipdirler, öwşerşipdirler, aňyrak ewe bartdylar şo kerwan gelýär. Eýinhu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtyşyna görä gün ýokarrak gallygyndan ýanky kerwan giyip gaýtypdyrdy. Am näçe on gözleşipdirler o kerwanny. Edil Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdyşýany iň ewine ýaşuly oturan, falan tüýsli çuwalla üstünde duran, o da bizde dogry bolupdyr. Aham iň deslapky üçüncü kerwan o gelenne sorapdyrlar, siz diýe ýitirdiňizmi dip. Hawa diýe ýitirdik, ýerine de kan gezdik dipdir. Faramawhu bis-sihr, na'udhu billah. Jaduger de jaduger, muň jadugerligi beter galypdyr ýokary. Taşdan ne görýän bolmaly bir tofarlar jaduger, odal imany zeif adamlar da imandan daşyp gaýta murtet bolup, odal kafirlere ýene goşulypdyrlar. Hiçbir ýerde bolup jokmy Beytül Mukaddes'e gitip gelmek dip. Özüniň akylyna görä, "Yo, men özüm bilýän bu zatlary" dip Kur'an aýdyp tuqa, Hudaý aýdyp tuqa, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şizir açyk hemme kudret aýdy watiqa, ýene de gözüniň öňünde hafa bolansaň, bedeni nejasatdan dol bolansaň, ýene de gaýtam kafirlikde durupdyrlar. In hemmen näme iki däne olukon almaly dersimiz bar, onna hyzmatyňyza ýetireyli. Awwal qata Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua edýänmiş: Allahümme inni a'udhu bika minel jubni vel bukhl. Peygamberimizin duası. Hudaya hudawanda meni korkaklykdan sakla ve bir de bakilliktan sakla diýenmişdi. Korkak bolmayın, hakay deyin diýenmişdi. Näme? Şu mahal ulukhan ilimizin içinde gatyp derdinmi ýirişi? Bir gyýda olan, bir gelin namazly, edepli, ya erkoglan fakat kellesine akçı verip koyacak, ya bir toyda bir yerde namaz okuyacak. Şuna hey, sen de namaz sonra mı okuyağa? Ahun mu oldun mu sen? Näme sofu mu sen? Molla oldun mu? Sen näme? Sen irakatna yan diyilecek meselen, şunu maskara derli deyip, şocaat keyfini götürmeyecek bolup, şondan korkup öz şocaatını yüze çıkarıp bilen akta.
İyi duzu varmış o keplen. Sen ne ahonmun, sen ne mollamun, iyi manası varmış keplen. Ey imanlı doğan, ey Müslüman, şuca bol, batır bol dininde. Durdi men Hudayıma bendegi yetyenni. Ne olukan kep? Men hicabım doğurlayan, men hafa bağışlan arak içmeyen, ya men haram toy tutmayan, hile erkek katıştırmayan, çün imanı mecade vermeyedi. Bana diyalı batırlık dinine şucalık. Hop taraf şın beraberine vur, akıl kefaysın, şın beraberine vur, mekan kefaysın na, hiç mekan kefi olmar. Aytacak kefişi, sen ne ahunun urunkan ulağasın mi, ya sen ne ahun mollun mi, ya ahunun kefi al kepliyen hib manası mı, duusuz kepta yana, aytacak cevapşı da, oğlunun aytmal kefi de öldü. Olu kuan adam, olu kuan denanı olup şınaydır, manası var mı, duuzu var mı, lezzeti var mı şu gurrunun. Sen vakti ki Hudaya men bendegi edip Hudayın radiyeti onu tapacak deyip dukan mı oğlan kefaydı oti? Şotada ayit, şuca bol, batır bol, haka ayit dağın. Ya erheleyi hanıvadı qavqulağasın. Hanıvadı katnaşıpduğundan başka bir hanıvadı bilin. Oğam hey qavvarşiyan. O tarafın denanası ya erkeği, hey gülüşya şuhiyetiye, görüyen bir gülüşme şuh gurrunle, zenanan, sen öz zenanan imanını verip bariye, ya namus gurruna girip bariye, havarsız şuhiyeden şık bolup, durdi dosti, bir gurrunlara girmeyildi. Şuca bol, batır bol, sakladı, şuhiyi erkek, zenana, başka idafa, dinimize verecek gurruna girmeyildi, Hudayın hoşu gelmezdi. Eneşin beraberine ya doğrayt yan diğer taraf insafı olsa, men yanlışıptırın yer, yoksa da yüreğinle vurup, fasıklık bağı olsa, pasıklık, fucurluk bağı olsa, ay näme ahun bir zat dip bidirek bir dostsuz kefaydır, on beraberine yine qaimdir. Indi biz kan olqan derdimiz şey, şu kefi eşitmejek bolup, ölümde ahunmun, mollamun didirmejek bolup, yanqın öwünnek durup bilemezak da bir azıcık daha döde. Bir nefer dost qoymydan nängdi diýäm Allah, şonu aýdyp bilemezak da. Han batırlık dini. Din yani Hudayın hoşluğuna, Hudayın rızayetine. Ayaşı aydılyan gurrunlaşman akıl aytmayamışını, mantık şunu aytmayamı, iman şunu aytmayamı. Görün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aytacak hakkı deyiptir. Yoksa baranna aydıptır dem, hap haka aydıptır. Hey maskara diyotiyle Resulullah canı haka aydiyoti. Kimin arasında? Bir nezih, erbet, bir betbaktı adamların arasında. Demirden bitir soğuk adamların arasında. Sana tarafın bir Müslüman, atası Müslüman, birazcık ağırlanıp gezip be. Bir şondan bir kefeşmeyecek bolup, ölümüz aldırap, eldirap ölmeyli, seni aldırama. Näme deyip, sen arkan Huday Taala, sen arkan Kur'an-ı Kerim, sen arkan Resulullah'ın sünneti. Hey oğlanlar değildir ha. Sen arkan bize sütun ne ha? Sütunun ayeti, mescidin ayeti, Kur'an'ın ayeti olan beyik pek Allah sen arkan. Yine aldırap, eldirap bir kınızın men kebin eştamayın nip. Ne menkilik bi? Bizler o korkokluk, bizler o eziylik olacak mı? O da kime? Kalbine iman yalfırlap duran mümin Müslümana gelişen zat değildir. Hiç gelişen zat değildir. İmanımıza batır olaydı. Yine de bir azal kefayetçik olsa, men ne Huday Taala'nın rızayetini tapyanı. Bana başka uğrunu götürmedi. Açık ayet, onun öz gurrunu ödüne, men öz gurrunumu ödümedi. Yaradan kadir Allah'ın rızayetine işim var. İkinci ders almalılar, onun aydeyin, o Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var, Allah Teala yankılara cevap edip ayetiye, onu ayet tamam edeceğim inşallah. Vaktimde tükönüp var ya. İkincisi, ey erkek adam, ey imanlı ayallığın, ey zenane olup yaşap verin, ey ene olup yaşap verin, ey ata olup yaşap verin, ey komşu olup yaşap verin, ey ahuncan, ey mollacan, ey qarican, ey vağz veriyen, ey her kim ki bol, azalı kefeşitmek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağmıştık. Bir götüreyliyim. Peygamberimizi görün, 7 kat asmanın üstüne çıkıp kaydan adam, Hudayın beyli bir aziz adamsı, hazır asmanlara çıkıp gelenin bir gün geçene kafirli azalı kefaydı vatıyla. Hiresinden azalı kefaytmalı yoksa şu Resulullah canı da. Dur şunun nur bereket öyle. Aham sen men öyde zenana adamsından azalı kef,
Ya her gaýtymyz bolaylyň, ızal kep eştilýärmi, özümize aýdaýlyň. Bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ızal kepler aýdyryp, maskhara edilip, jaduger dip naňa biderek kep, naňadan adam narahat eder birimde de aýdylsa, jaduger dip şijirek maskhara edilipdi, peýgamberimiz-de Hudaýa salyp olar imana çagyrypdy. Bize de aýdylsa, be Rasulullah aýdylýamyty, bilki 40 günäň içinde ömrümizde bir jegijämdi Hudaý Taalaň azamatynyň beraberini oýa geçiremedik. Hudaý Taala bendegi ýedi. Bir jegijä. Kadri ýejen oýa geçirip bilemdik taň atýança. Halis Hudaý Taalaň beraberini men iman menen duruýyn dip. Ýylyr ýelen kadri ýejen oýa geçirip bilemdik. Ohan bize aýdylsa, oýa aýdylyk galsyn. Ohan bir gurrunma Peygamberimize şu aýdylýan keplik gaty degýärmi kam, degmeýärmi kam? Ya aslen Peygamberimiz eşitmeýärmişdikmi? Bismillah. Şu gurrunda aýtjak tamamam, ayet bilen jogabyny aýtjak. Suala düşüneýliň. Bir de şu mahal bir gurrun aýdanna, sen nahun gulasyýanmy? Sen oturşuga barýanmy? Sen şey dersiň diýip bir meselen bir denany imanyny gaýym dursa, arasa toý tutsa, haramdat gözlemese, haramdat eşitmese, haramdat keplemese, hay beýtme diýse ol azal kefaydylýar-da. Bir de hemmämize gaty degýär. Ya ahunumuza degilenne, ya özümüze degilenne, ya alyp barýan Hudaýyň ýolyna degilenne sana gaty degýär. Aya şuurunly Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme de aýdylanna Peygamberimize de gaty degýänmişdikmi? Ya Peygamberimiň gulagynyň öwüne Hudaý Taala bir demir bir zat goýdum kamşy gulagynyň içine mübarek gulagyny girmez ýaly. Göreýin Qur'an-ı Kerim näme? Auzu billahi mineşşeytanirracim. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Beyk Allah'ın kelamı. Onun ördülenci para Sure-i Hicr ahirin ayaları. Bardan açıp okuyun, keyfetten ayetini gözden tercümesini. Onun ördülenci para Sure-i Hicr ahirin ayaları. Gör manasını. Fasda bima tu'mar. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaýyň buyuran zadyny dar kıllatda ayt adamlara diýipdir. Fasda dar kıllatda açık ayt bima tu'mar Hudaýyň buyurýan zadyny ve a'rid anil müşrikin. Kafirler sana azaly kefaytiye ondan yüzün öwür. Näme üçin? İnna kefeynakal mustehziin. Ey Muhammed Resulullah, seni maskara etýärliň jogabyny özüm bereýin diýipdir Hudaý Taala. Olar maňa tapşyr diýipdir. Özüm olaň jogabyny bererin, azabyny bererin diýipdir. Ýygyny gör. Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Ey Muhammed Mustafa, Hudaý aýtýärşini. Men bilýänniye sana azaly kefaydan meten ýüregiň agyrýar diýär. İnha ayet. Ve laqad na'lem men Hudaý bilýänniye Hudaý Taala enneke yadhiqu sadruka bima yaqulun. Kafirlaryň azaly kepleri bilen sen ýüregiň dargyp ýüregiň agyrýarlygyn men bilýänniye Hudaý Taala. Hudaý Taala Resulullahyň gulagynyň öwüne bir zat goýmandyr, eşitmediler ýaly. Mübarek gulagynyň girip ýüregine agyrtýanmışdy kafirlaryň azaly kefi. وَلَقَدْ نَعْلَمْ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Ey Muhammed Resulullah, men bilýän sen ýüregiň dargyp agyrýarlygyn kafirlaryň kefi bilen. Ýygy on dermanyny aýdaýyn diýipdir Hudaý Taala. Her haçan azaly kefi eşitip narahat bolanda, fesebbih bihamdi rabbika ve kun minas sajidin. Subhanallah. Elhamdülillah di, men ýüregiňden derdi aýraýyn, üstüňe bir sowuk suw goýulan ýaly edeýin diýipdir. Bir dehde
fettallı namazda okuy, men üstünden soğuk fuğuyan yal deyinipdir. Ine Allah'ın beren cevabı, Hudaýyň bize beren nushaty. Azal kefeşdiýän dämi? Ahunyňa, diniňe, Qur'anyňa alyp barýan ýoluňa aýdyly ýürüň ýarylyp barýan. Subhanallah velhamdülillah. Aýt, Hudaý wa'de beripdir Qur'any Kerimde azamaty bilen imtihan etden gören. İmtihan diýenim onu çynmy ýalanmadygyny peydalanmadan şirim. Şon aýdyň 3-4 tane subhanallah elhamdülillah aýtsaňyz ýürüňizden şu derdiňiz sogurlyp çykarlar. Fesebbih bihamdi rabbika ve kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ey Muhammed Mustafa, ahir demiňeçeli Hudaýa bende bol, Hudaý sen arkaňdyr diýipdir. Ine ayatda tamam boldy. İnşallah pek Allah köplediğinden inniki hefte iidine alıp gider. Hudaý Taala yurdumuzy parahat etsin. Vatanımızı emniyet, aramış, asayişte saklasın can Hudaý. Musafiratda, hıtmatda, qurbatda, müşküllü doğulla hemmelerine Hudaý Taala yar olsun inşallah. Hudaý Taala merizlerimize kuvvet versin, merizlerimize şefa versin. Gözleyerlere de Hudaý kuvvet versin inşallah. Hücrelemiz, mescitlerimiz, din bernamalarımız, dinimiz, dünyamız abat bolup yürüyüp dursun can Hudaý.